Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary Antonio Guterres 22 martda Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan absurd uruşynyň togtatylmagyna çagyrdy we muny adamlary ýerdäki dogdokdan geçirmek we ýeňiş galanylmajak konflikt diýip atlanyrdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bolsa Moskwanyň öz ýurduna sebäpsiz goşun sürmegini wagtynda we ýeterlik derejede ýazgaryp bilmänligi üçin BMG'ni tanqid etdi. Ol 23 martda Yapon parlamentiniň öňünden video çykyşyna ne Birleşen Milletler Romasy ne de BMG'nyň howpsuzlyk geňeşi işledi. Özgörtmeler zerur diýdi. Ukrainanyň gaby gotyndaky Mariupol portuny we Kiýewiň töweregine barýan gazaply söwüşleriň dowam etmegi bilen Kreml medeniýet wekili Dmitri Peskowyň beýanatyna aýdylmagyna görä, ýurdun özüne awanan howpa salgylanyp, ýadra ýaraglaryny ulanmak ähtimallygyny aradan aýyrmakdan ýüze gördi. Bu beýanat Pentagonyň berk tanqidine sebäp boldy. Uruşdan odol 400.000 ilaty bolan, emma häzir harabalyga öwrilen Mariupolda müňlerçe parahat ýaşaýjy wepat boldy. Köp adam bolsa şäherden howpsuz ýere çykyp bilmän galýar. Russiýa soňky 2 hepdeniň dowamyny Azow deňziniň oýundaky möhüm portuň daşyny gawamaga çalışýar we netijede Mariupol şu wagtda çenli 24 fevralda başlanan uruşyň iň dartgynly söwüş meýdanyna aýlandy. Mariupol'un gorukçularynyň alym merdimli söwüşi dowam etdirýän wagtynda Ukrainanyň Gorunmak ministrliginiň maglumatyna görä, Ukraina goşunlary gazaply gaýtagul berip, Kiýewiň etegindäki Makarova giren Rus goşunlaryny ýerine serpikdirdi. Eger bu habar tasdiklansa, gazanlan üstünlük Ukraina goşunlarynyň strategik ýolun gödökçiligini gaýtadan el almagyna we Ruslaryň Kiýew demirgalyk günbatary tarapyndan gawamak synançyklaryna päsgel bermegine mümkinçilik töreder. Rus goşunlarynyň gazaply garşylyga duçar bolmagynyň arasynda Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov ýadra ýaragynyň ulanmak ähtimallygyny aradan aýyrmakdan ýüze gördi. Ýönel munyň diňe ýurda howp awanan ýagdaýyna ediljekdigini aýtdy. Russiýa 24 fevralda Ukraina açylandan soň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 28 fevralda ýurdun strategik ýadra güýçlerini ýokary hüşgärlik ýagdaýyna getirenligini aýdyp, dünýä derejesinde alada döretdi. Bizde ýurt we onuň ilatynyň howpsuzlygy barada konsepsiýa bar. Siz şol ýerden ýadra ýaraglarynyň ulanmagynyň ähli sebäplerini okap bilersiňiz diýip Peskov CNN International'a 22 martda beren interwýusynda aýtdy. Şeýlelikde, egerde biziň ýurdumyzyň bar bolmagyna howp awansa, şondan soň ol biziň konsepsiýamyza laýyklykda ulanlyp biler diýip Peskov bu konsepsiýada ýene bir näçe sebäbiň görkezlendigini bellädi. Pentagonyň medeniýet sekretary John Kirby Moskwanyň ýadra ýaraglaryny ulanmak ähtimallygy barada edýän gurrunlaryny howply diýip atlanyrdy. Bu jogapkärçilikli ýadra döwletiniň etmeli hereketler diýip ol jurnalistlere aýtdy. Şol wagtda ol Pentagon resmiýetleriniň ýurdun strategik öňüne alyş durumyny üýtgetmek zerurlygy baradaky netije gelmegine getirjek hisat görmänliklerini aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski öz hökümetiniň Moskwadan asudy ilatyň Mariupoldan howpsuz ýere çykmagyna mümkinçilik töretmegini soraýan wagtynda Gawagdaky port şäheriniň üznüksiz dowam ettirilen Rus bombalamalaryndan soň duruşyna harabalyga öwrilendigini aýtdy. Zelenski 23 martdan video ýüzlenmesinde Ukrainalylaryň Russiýa bilen gepleşikleriniň kynlygyny we käte gapma garşylyklydygyny, ýöne özleriniň ädim öňe barýanlygyny belledi. Sol wagtda dol Mariupol synan ýagdaýyna hem Ukrainanyň şäher köçe basylyp alınıp bilinmejekdigini sözüne goşdy. Russiýa soňky günlerde hüjümlerini güýçlendirip görnüşinden çem gelen ýeri bombalamaga başlady we hassagany, ýaşaýyş ýaýlary we teatr, mektep ýaly raýat binalarynyň hem ýumurulmagyna sebäp boldy. Mariupol'un şäher geňeşiniň ornwasary Dmitri Zabavin Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna strategik port edilýän hüjümüň söwüş därligini eýsem terrorçylyk bolup durýanlygyny aýtdy. Sowet häkimi Pavlo Kirilenko bolsa milli telewizionyada çykyş edip 22 mart akşamy Rus we Ukraina güýçleriniň şäher üstündäki söwüşleriniň dowam edenligini aýtdy we Rus goşunlaryny ýaşaýyş etraplaryny oka tutmakda aýplady. Russiýa ýaşaýyş etraplaryny edýän hüjümlerini görkezýän video suwutnamalaryna garamazdan raýat sewetlerini nişana alýanlygyny ret etdi.
Birleşen Ştatlaryň harbalary 21-nji martda Rus güýçlerini Ukrainaya edýän ganly hüjümlerini, uruş jinayetlerini ýüzürmekde aýplady. Prezident Joe Biden bolsa 21-nji martda ABC işgörlerini ýüzlenip Russiýanyň hereketleriniň garaşylşyndan has köp garşylyga duçar bolan ýurdun etjek zadydygyny aýtdy. Biden Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i nazara alyp, ol arkasyny diwara beren adam diýdi we eger himki ýara ulansa Moskwanyň ýoguz çäreleri sedewar boljakdygyny öýdürdi.